Adam üçün en gowy, en rahat yer nere? Elbette onun öyi. Şoň üçin bizim öýümizde hemişe ýokary hili we göze ýakymly bolmaly. Biz öýümizde bir zat aljak bolanmyzda ilki bilen şolary üns bermeli. Haridyň hiline, daş keşfine, bahatyna, öýüň interieri bilen sazlaşygyna. Elbette bularyň ählisini bir ýerde jemläp bolarmy? Elbette. Şolaryň ählisiniň bir ýerde jemlenýän dukany bolsa, biz bilýär, tede maslahat berýär. Eurohome dukany bugün Türkmenportal web saytynyň üstü bilen bu dukan bilen tanış bolarsyňyz. Bu dukana siz Ýewropaň belli brendlarynyň ýokary hili santexniki enjamlaryny amatly bahadan satyn alyp bilersiňiz. Brend önümlerinin beýleklerden tapawutlary näme-de? Meselem, Germaniýaň Villeroy & Boch, hemem Duravit, Şwitsariýaň Laufen, Ispaniýaň Rocca brendlarynyň santexniki enjamlarynyň aýratylmaklary hakda durup geçelim. Bu markalaryň önümleriniň ýörüti öz örtükleri bolýar, şolaryň kömegi bilen elbetde enjamlaryň ýüzüne düşen suw damjalary öwrilýär. Olaram ähli hapany ýuwup özi bilen alyp gidýär. Bu bolsa elbetde enjamlary ýuwup arasalandy suwy, ýuwuji serişdeleri elbetde wagtyny tygyşyplaýar. Bundan başga da Eurohome Time dukanyna Fransuzlaryň Signature, Vedette, aýaly brendlarynyň sowadyjy, doňdurjy şeýlede gap-gaç ýuwuji maşinalary bar. Elbetde bularam ýokary hili, amatlylygy bilen tapawutlanýar. Bu retro stilindäki sowadyjylar etlenlik aşganaň bedegi bolar. Eurohome Time dukany side şeýlede Queen brendiniň radiatorlaryny ködürleýär. Garaz bu dukanyň siz göwnüňizde hemem öýüňize laýyk bolan islenlik harydy tapyp bilersiňiz. Dukan bilen habarlaşmak üçin salgysyny we belgisini siziň ekranlaryňyzda ködürleýär.